Dertlerin mirası nesilleri biz. Düşman hayvatlı dosta tehimli, namusun yorulan neserleri biz. Tarihten söz açılsa çördepede Türkmen, halalıkta batırlıkta nüsha olur Türkmen. Bir söz için can alıp can verer Türkmen, yalancı Tanrı'nın düşmanı diye Türkmen. Yok bizi halala haram atıp giymek, yok bizi hile bilen yalan donu giymek, yok bizi icize mert namarda dost demek, yok bizi vatanının ızgı yurdu feymek. Keremli Allah. Şükrümüzken Keremli Allah. Sarelcan, yine burada. Selamünaleyküm. Kat kovaydım. Sözler kimin ki? Aşk Hocan ki. Aşk Hocan. Sadi. Sadi Atamurat Beşik'in ki. Atamın ki. Tuğulemi. İlkeline sulaydım. Ona mırzan atıp kutlaptım. Gepleşimizin başına geçmeli yol. Gepleşimizin başını bulaydım. Ulur içerge verdi. Bizim neyme? Türkmen halkımız var. Anırtı bir müngüllüklerden alıp kaydıyan. Oğuzhan'dan kaydıyan. Bizim bir Türkmenin tarihi var da. Son için sulatlar hemmetem sulaydım içinde var. Son için neyme? Gepleşimizde yine sizin netlerine yeriniz. Ne de ben yerim. Geç arkayına otur. Özüne layık değil mi? Go. Benim onun arkayına oturuverecek. Otur. Var ya. Aytıp beren aydım için köp sağ var sargelli. Sanın sağ olsun. Ehli kuvvets Allah nazar toparının adından köp sağ olsun aydiyan. Tomaşa sürülen bir salamlaşa yali. Esselamu aleyküm nehvan vatandaşlar, edidi illaşlar.
Aýratynam YouTube kanalymyň agdy bir dinleýijileri men sizin hemmäňizi hoş gördüm. Elbetde näme bugünkü bizim geçmeli ýol gepleşigimiziň mehmany estradamyzyň görnükli ýyldary edil arkadaşlar gahrman serdarymyzyň aglan eden türkmeniň altynatır wagtlaşynyň ýeňjisi has taky gaýdamyza ýanglan diýarymyň ýeňjisi Sargelli Atabarly bilen elbetde bu paýtagtymyň iň bir gözel ýerinde ýerleşýän ýyllardy güzel hyzmat etiş öýünde Aýratermine Flamingo restoranyna 3-nji gatynda ýerleşýär. Ýad etmäni makululluk, ähli goňç Allah nazaf toparymyz bilen Sargelli gepleşdi, hoş gördüm. Ilk bilen men sana tödümiň başyndan hemen sagortyny aýdatym gelýär. Şu geçmeli ýol gepleşigimizde çakylyk ýolladym. Ýok diýmedim, köp sagor ýürüýti. Agam maňa bir heptalat maý ber, bir gowy täze aýdymlar bilen, bir halipalyň dörejiliginden, öz bir döreden aýdymlarymyz bilen, sadanlarymyz bilen bir taýýarlyk göreldim. Elbetde näme bir ýazga gelende gowy taýyn bolup gelmeliler. Taýyn bolmasaň näme ýazga etip bolýar, dogry dämi? Elbetde näme bu sadanlar ýitlengi, Allah'ın urmak temir şeýlede Muhammed Şamradow. Muhammed Sanip bilen familyaňa bilen maqsudyny bildim. Janyňy sawolun sadanlar ýitlenme sefereşdirme. Mukam döwlet şeýle köp sawoltyny aýdýan tuwala mukamjany bir näçe jany sesde ýazgylan we bir näçeden başyndan geçiren oglan tuwala özüm bir ustad operator bolup ustad sefereşdir bolup ýetişdi. Mukamjan sana da köp sawoltyny aýdýan. Operator ýetden mümkinçilik goda mukamyň bizim görkezden ustayda. Janyňy sawoltyn ömrüňiz uzak bolsun. Indi Sargelli şeýlere sorawlar bilen ýüzleneli. Öň gepleşiklere gatnaşdyňmy? Şeydemi? Gepleşiklere gatnaşyp özüň barada maglumat aýtyp geçdiňmi? Aýtyp geçemeseň şo maglumatlary gaýtadan sorag berip durjak gel. Aýtyp geçdim. Aýtyp geçdiň. Onu ona barıp durmaly, dogry dämi? Geçmeli ýol gepleşigimiziň esasy maksady Sargelli geçilen ýol gepleşige görýärsiň. Hatta 50-den owragyny tomaşaçylar ýazyp ýerine ýetirdik. Onam näme? Halipalar, işeden halipalar bir 25 ýyl, 30 ýyl arkatdan halipalar bilen ýaz getdiýärse. Ondan bir topar tomaşaçylardan iş etdiler, goňç bir ýaşlar we ýaş talantlar şolar bilen bir gelecekde bir halipa boljak, oglanlar, gaýlar bilen ýaz getsen, samar gepleşik ýerlik bolar diýdi. Menem şu tomaşaçylarymyň isteklerini nazarda tutdum-da geçmeli ýol gepleşikde bir täze gepleşik açdym. Elbetde näme dinleýijiler tomaşaçylary tuwalamy gowy kabul edýär, sagortynyň gowy tesirlerini ýazýarlar. Indi sözümiň başynda men size şeýlere soraw bilen ýüzlenetim gelýär. Siz üçin geçmeli ýol näme? Maksat näme? Şu ilk bilen şu gepleşige çağıran köp sagor. Silap çağırdyň. Toparyňa da özüňe de köp sagortyny aýdýan. Geçmeli ýol, geçilen ýol men özüm YouTube kanalymda kän görýänler. Saatlar halipalar. Özüm kän bir näme çarşembaň başyndan geçilen halipalar da. Indi geçmeli ýol diýen bir gowy gepleşik açypdyň. Çağıranyňa köp sagol. Geçmeli ýol men öz bir özüme ýetirýänlerdim da. Allah'dan sağlyk berip gezip görseň bir uzak näme diýenler. Aýdym sunuwadyň bir aňyrsa ýok. Aňyrsa ýok. Ondan bir her kime bir sunwatda bir öz ýygyny, öz bir ýatlananna bir gowlukda bir şular ýalaky iş edipdir, şular ýalaky aýdymlar döredipdir diýdiresi gelýär. Ondan on tarypyny var, nähil aýtsam bilmem. Bir söz bilen aýdymyň döretmeli, işlemeli, zähmet çekmeli giýjegini. Diňe zähmet. Şol jogap bilen beren sorama benim şu jogap berýärmi ulalaşýan şol. Diňe şo zähmet bir nähil gaýdaýynlar şu wagtda özümiz topar bilen bir oglanlar bilen işleýärse giýjek. Tuwalamy giýjek işleýän bilýärmi? Käwap meni bark gaýdy. Onun diýjek golýanym bir hil şolamaýarlykdar. Şolamaýar görnýär. Şonu da men juwadyny Allah'ın ura diýän, şonu da etmeliyimiz ýok. Olam ýatyr, bulam ýatyr diýärler. Ýoksam şu wagt bir barýas, näçe bolup gitýär, şoňdan çykman daýdy studiýamyzdan bolýan. Şonu da diýänler, oly işem ýatyr, buly işem ýatyr, boljygym, daýy, ýörjigim bilýär. İşdäli. Näçe nemesen ýalyk görnýär. Ondan şoň diýdiň zähmetler. Zähmetler. Özüňde talant bolmaz zähmet çeksen bir zat öredip bolarmy? Ol hedil vermem kadýan. Talant gerek.
zehin, talant bir zat döretmek üçin hukmany duratda ol gerek ağal. Talandyň baryny haçan duýup bolýar? Ay onu var ol duymokluk däl ol uje özü eltýär ol. Şeýlemi? Ol onu Yo, men mysal üçin näme diýjek bolýan sarýaly şonu? Sen özüň duýýanmy ýa tomaşaçylar tarapyndan köp sawallaryndan üstü bilen duýýanmy? Ya mysal üçin bir ejen kakan aýdyp biler, doganlarynyň aýdyp biler, jigilen agalaň aýdyp biler mysal üçin. O sende bir zat bar, hojym sen mysal üçin aýdym aýtdy sen goşşok diýerler de men diýjek bolýan adam. Onu var ol ýaşlykdan ol adamyň özü saýlaýar onu uje söýürýär, uje şoňa ýykyn edýär. Onuň ýanky zähmi galanam, ýene zähmetiň üstüne gelýär. Ýene zähmete barmy bolýar? Ýene zähmete barmy bolýar? Zähmet çekmesene bolany. Ýok, ol bolanok. Ol ýaltalyk etdiň. Sebäp bara söýgü siňdirme. Ha başga tapawdy ýok. Näme urulaýsyn söýgü siňdirmeseň halk. Onuň ýene orada aýdasym gelýär. Şu dinleýiji. Esasy. Hem sen nämäňi çözýända. Dinleýijiň bolmasa sen näme döredin dalama? Bolanok. Sen näme dörede? Dinleýiji. Esasy dinleýiji. Onuň şu näýlek aýdaýyn şu wagt ustadyny halipalar öz başlarına halipan dinläp başlamar. Şu ýol. Siz haýsy halipan dinläp başladyňyz? Men başda çağalykdan men gowurýanym Hacı Halipan. Hacı Mehmet. Türkmenistan halk artisti Hacı Mehmet. Ýanky tezenden wara aýdymçy boldum hukman turupdy hacı dinlemesen wara tezen potuny bär geçip barana oýdy ana. Ay Halipa ustad. Hukman turupdy dinledi ya. Ne men öz. Ya men öz pikirimmi? Sizem şu pikirdemi? Aýny ol wara seret hem öz ýerine de bagyl, hemme Halipa hemme ýerdenem şu. Başga vilayatlarda Halipalar hemmesini hem dinlenýär. Bar o arada söz ýok. Söz ýok. Tezene biz bilemdik ya özümizde şeýle ýakynlygyndan ol bileme onu ýöne o kasete döwründe Halipaň zapislaryny ya birinji zapisynyň başlap uje dinläp. Bizim şu zahir kakmydama Nur Muhammed Meredow, Hacı Mehmet, ondan Dowran Saparov, köp dinledim men özüm. Kakajan Tüýnan, Yaman kändiň nädimler şulary. Köp dinledim. Ana Hemrazan ma. Bu manýetler zahil wagtymda dinledik de. Hemmesini. Şu adam dinleýär. Şu adam dinleýär. Men şu hemmesini özüme gowurýan. Onuň Hacı Halipan dinledim çağalygymdan. Onuň Azat Dönmez dinleýär Halipa. Men Halipa diýän. Ustad bolan. Ustad Halipa şol. Men üçin Halipa. Ustad bolan söz ýok. Hiç söz. Özüm kän dinleýän. Onam Emre Recepem. Opşon men gowurýan zadym hersinden dinläp alyp bir başardygymdan özüm çörägän. Esasy men gowurýan zadym onuň bilemok. Şu wagt Hacıdan aýtýan, Hemradan aýtýan zatdan. Men bilemok o ýagdaýlaryna hersi gowurup ýol aýratyn ýol. Enem haýsy halipaň bir dinleýän şolaň hersinden özüňe bir gerek bir maglumat alýanda döreşiňmi? Öz nemem. Öz şu wagtky öz kararamda edýän zadym hemmesini dinleýän. Ön halipalara o warda gurrun ýok. Utarda edýän halipalar warda gurrun ýok. Hemmesini söýüp dinleýän. Olar köpde hemmesini. Şol diýünde halk aýdym aýtjak bolsam diýünde şu hasabyny dinlemän men özüm gowurýan. Hasapdan çykamak diýärmi? Başardygymdan çykmajak bolýan hasapdan. Balanam onuň halipalar bilen soraýan. Hasapdaşýan. Siziň özüňiz näçe ýaşyňyzda amak bileşiňe ýykpynatda men onu näşeler tanıyan men sizi ne? Men näme? Şuna bir sebäp bolan halipalar bir aýtyp geçip biljekmi? Halipalar inni asıl özümizde bir düýümüz, tohumumuzda halipalar var da. Onuň içinde geçip şolardan näme edip ýanky daim Gurbanazar Nuriýew. Onuň şu Ustad Bagşymyň Şat Gurbanazar. Atasy bolýar. Şat Gurbanazar. Şolaň zatlaryň içinde gezip ýanky umyt bagşy. Şolary gowurup şo taýdan aýdyma höwes berip aýdanlar. Dutar çalýadymmy? Dutar çalýar. Şu adam çalýar. Ýataşadyňmy?
salasym gelýär. Çalýan ki o ýöne özüm çörek. Taşlamagyn. Ýok. Çalgyn hukman. Gyjak. Ýok gyjak salamam. Söyleme. Çarel ýan kolpur näme aýdymlar getirin diýip, muňa gepleşip öňüne bir maslahat taşlýar da mehmanlar. Bir näçe halipalan bir aýdymlaryny getiripsiň. Bir mümkin bolsa şu halipalan bir atlaryny belläp geçäýär sebäbi bir türkmen film oturuny işeden ıssatlar hemmeten barlary we şu dünýede ýoklary we barlaryň näme jandary sag bolsun ýoklarym nur içinde ýatdynarlar. Ne ussat halipamyz Ataşgöl Muradowyň repertuaryndan aýdym getirdim. Nökür Amanyeliýewiň Halipa can sag bolsun. Ondan Gurban Haliýewiň şeýle hem halipamyz Türkmenistan at gazanan artisti Kakış Aman Nurdiýewiň aýdymyny getirdim. Sadagymyz. Töwereme. Galiberde de ýene bir kustanım ödürüzüňi degişli aýdymlar bar ekeni. Indi bara bir gepleşimiň ustaýyna bir ýygyderli bir haýs halipadan ýerine ýetirip berjek. Bir jany sesse. Jany sesse bir halipamyz Ataşgöl Muradowyň aýdymyny ýerine ýetirdi. Haýs aýdym getirdin? Ni kan bilemok adamlar Ýa men adyny göremde men onu diňläp görmedim olaýdym. Belki diňländir. Belki diňläp görersiň onu bilemok. Bir aýdym getirdim. Dostlarym diýip bir aýdym ma şonu. Dostlarym. Onu ne gepleşiň başyna mümkin ol diňläýeli. Başdym. Onu ne mehran vatandaşlar geçmeliyor gepleşiň bilen. Şu jagasy ýerine gepleşiň bilen mehmany Sargel Atabarlyp aýratynym Ussat halipamyz şahyr kompozitor Ataşgöl Muradowyň dostlarym diýen aýdymny jany sesde öz sadanar ýetler bilen ýerine ýetirip berer. Diňläň, deň zalyň aşagynyň pikiriňi ýazdım. Ýerine Sargeljan. Dostlarım yar göresin eliyeli. Dostlarım yar göresin eliyeli. Dostlarım yuğran kırısın eliyeli. Dostlarım Gökran kırısın eliyeli. Yatman gecebindeydi, taparın mifindeydi. Yatman gecebindeydi, taparın mifindeydi. Yanağın levlerini oğuşap kanatın eliyeli. Yanağın levlerini oğuşap kanatın eliyeli. Dostlarım yar göresin eliyeli. Dostlarım yar göresin eliyeli. Dostlarım Gökran kırısın eliyeli. Dostlarım Gökran kırısın eliyeli. Ateşli yer geçirmenin, derip tapman geçeninin. Ateşli yer geçirmenin,
Aşık olmaz ömründen o Şanım aydasın geliyeli Aşık olmaz ömründen o Şanım aydasın geliyeli Dostlarım dostlarım Yarı görürsün geliyeli Dostlarım dostlarım Yarı görürsün geliyeli Dostlarım dostlarım Tıvran kırısın geliyeli Dostlarım dostlarım Tıvran kırısın geliyeli Köp sağ ol. Sarıgerli yerine getirip veren aydımın için. Hakikaten men ön ara dinlep görmedim şunu. Doğru aydan. Belki dinlenem olmam mümkün yani edil suat yerine getiren yaşlansını ilk ülen sizden dinledim. Halipan Hadi tapmayan bir koyun aydımları arxibi diyor yani da. Bırak näme gözde dörak bolup. Şunu hatta tamam kömek ediyor nam şu arxibi diyor mana. Awa. Kim kömek ediyor? Ana mukamma. Muqam mı? Ana berde Muhammed wa. Ay tuwala mesadanlar umuman. Awa. Tabi bir maskala olup bir taşsan başına söylüyor yani sebebi men ağlı bir ol. Herkime fikrini oklasa, herkime qoşundun qoşta. Şeyden sonra otur ya da. Ne çağırdı? Size şeyle sorun. Siz ne şeyler toyxanada, toy sahnada? İlki özüm Yani öz başında toy alıp öz başıma toy alarım 2009-njy ýyl. Bizim Ussat Halipamız var, men gaty hormat goýan Halipam. Sunuwatyna da adam käsirine de şu köpçüliklerine de özüň alyp barşyna da bir ýaş aýdymçylara da bir gowdatlar maslahat berýän bir Ussat Halipamy Türkmenistan halk artisti Anuş Murat Turdiýewiň bir şeýle bir gowy sözi bar. Nime diýär şol? Ene mesal üçin çağalykdan o hewezim mady başladym. Olyasyn ota başladyk bolanok diýär. Haçan sen anan ýalar edýär, haçan sen halk ikrar edýär, haçan sen toy sahna çykýan, haçan sen toy bayramçylyklary öz başyna aýdym sahna çykandan soň bäriňi alynýar diýär. Alalaşýan şo dediler. Awa. Men alalaşýan. Awa. Aset näçin ýyldan bäri? İlkinji gedek özüm toy alanym 2009-njy ýyl. Öz başyna. Awa. Niýede toy soň? Neme? Awamda ýa-ni bizden ulu klaslaň gutardyşyny. Ha, ýyllygyny. Ýyllygynda. Aha. Anlam. Ýokajydan alyp çykdyňmy? Awa, ýok. Şeýlemi? Awa. Be. Sağynlar. İzam şeydi bırak. Ya kabraydınlar, qaytalar, ama aytmalar bolýar diýen birinji repertuar. Ayni neme o qaytalar, aytmalar bolýar. 2009. 2009-njy. Уже 17 ýylyň içi bolýar. Azatda, tügeleme. Şondan näram toyxanada. Awa. Inni toyda aýdym aýdyp oturdum dedi. Toyda aýdym aýdyp otyrdyň, taňa da bir aýdym istek bildirdiler. Ana o maksat. O mudam toya barsa olaydym, haýşet bulaydym, haýşet berene maksat boz. Awa, ineş maksat bardy. Sargelli awa maňa mysal üçin anorany aýdyp ber. Ama misal üçün sen ne idealsin bilýärsiň onu söýüyor. Näme Halipa Nurjanyň aýdymlaryny bilmeýän aýdymçy ýok. Nurjan, Nur Muhammed Meretov, Ussat Halipamy, Nurçyn nästin. Ýene misal üçün şoň aýdymly maksat bardy. Anorany aýdyp berdi ýa-da. Allah'ın ona masady bilýär. Ýöne sen sözüni bilen ok. Näme etmeli? Bir var ýadyny tap bolmagyň kanşa. Ay esasy şunu bolýar, kän gawat gelýär. Olar ýalak. Allah'ın ona ne misal üçün Allah'ın ona men sadannaň däl. Başga aýdymçy bilen çalyp dur Muhammed ekdi. Ýöne sen bir mehman hökümine çağırdylar. Çağırýar bir sagat bir gaýrat et, gutlap ber, sowup berdi. Men çağırdym, men toý edip otyrym. Awa. Näýlik bolýar diýsene, şon ýalaky şu adam gawat gelýär. Ýöne häzir edil Nur Muhammed. Näçip özüň alyp çykmalyjak bolýanlary. Awa, Ferhat häzir Halip Nur Muhammed Meretov, o Halip bilen aýdyma azakan derem ýadyr. Öňüm bolanny. Mysal üçin toý sahna çykýanma. Öňüm bolanny edil olaň aýdymyny bilmezlik, azakan bilmezlik. Mümkin Keçilikden Nur Muhammed Meretov, Hacı Ahmet, keçilikden ol dinlenýär. Ýöne näýlik bolýar şo bilen oktyp alanda näýlik bolýar? Şunu ýalaky häzir agam bir kaýdym aýdyn, onuň aýdyp berjek zat diýäňdänim.
reski çalçak sözlerini yazıp şu drone yerine şeydi bırak aydan yerine Toy gidiyor, maktadan paraşüt oturacakta. Ondan bir kaydım, ağam bir kaydım ayda läzer. Saadlayas yani ya saat öýür ya saat edýäs. Şol karalykda bir başardığımızdan reski bolmaýan şoň iki kupletini ýazýas bolýan, sözünü ýazyp çalçak şonu. Yani Allah'ın nur bilýär edi. Allah'ın nur bilýär. Kömek edermi Allah'ın nur şu taýda? Yok Sen tanıyan sadandan der. kömek edýärler. Sag bolsun. Yo tanan oksan Allah'ın. Tanamasa da oglanlar sag bolsun birege. Allah'ın nur kömek edersin mi? Tanamasan. Sınıf dişkärleri biregine sag bolsunlar, tuğlama kömek edýärler hökmany ýagdaýda alyp çykmalar. Şu taýda täpdiýsen şu taýda hyzmatda duran oglanlar. Ol oglanlar ni şu öňündäki dinleýijileri başardyňda näde aýtmajak bolup iki kupletini aýdyp berýär bolýan şoň ugrun tapyp aýdýar. Sağ verip edip ya olmasa köplenjem şu adam bolýar ene Muhammed şolatlara ökde Muhammed şoň sözüni tapayda diýen ya gözleýär ya da anim reski ýa mukamma bolmasa mukam planladyň sözü gerek diýen bolýan ya ýa-da welini berýänler ya da anim sözlerini alyp şeýdip. Indi men story näçin berdim? Story näçin berdim? Käbir ýaş aýdymçylanmady. Mysal üçin olanlar esasy toy saknada, toyxanada sen bir optuň bolmaly kanýan. Optuň bol men şu gönnün gün aýdyp biljek de 3-4 tane aýdymçyny görmeni gön ýatdan aýdyp biljek ne Hacı Ýazmamedow ýa meselem Hacı Ýazmamedow ene Hemra Recep şeýle ağır yükü bagaj bar. Bagajlar da ikizemni aýtyp men ikizene de göz ýetirýän toyxanada gabatlaşýan plan aýdym diýerler bolýar mysal üçin telefondan görüp aýtýarlar onu aýtýarlar şolar. Hiç söz yok. Şu taýda yani misal üçin saat Kur'an'dan şonu ýa-da kelip. Men öz gözlü şaýat boldum da. Ona men diýjek bolan käbir ýaş aýdymçylamady gowaýdymçy söz ýok tuğulmy gowum ýerine ýetirýärler. Olar näme hormat goýan jaňyň sag bolsun. Men käbir toýlarda gabat gelýär. Agam plan aýdym, aýda aýdýa men bilemok diýär. Ya men aýdamok diýär. Aýdamok diýär. Şo dogrymy seňçi? Ýok. Şol aýdymy zakat berýän bolsa, eýem sen başarjagyňy bilýändir. Ya şonu has gowurýandyr şol adam. Şu başardyňdan şu bilemok diýmekle bilemok ol bir hilerak dinleýiji şoňa başardygyňdan aýdýan ýankyýalyk bolýar. Iki kupletini aýdyp berseň hem näde aýtmasaň mene gowurýar. Bir kuplet aýtmadan aýtmaly. Täp diýsen köp ýerde gawat gelýär da şoň gaýtalamasyna aýdýaňam bolýan dawolny bolup gidýän adamlar bolýar da. Men diýjek bolam öňüm gabat gelýär. Mysal üçin käbir aýdymçy dostlarymyz, kardeşlerimiz men ol aýdymyň bilemok diýär meselem. Aýny olanlaryň başardygyndan aýdýandyr bolýan, most gabat gelýändir. Ýöne men pikirim başardygyňdan şonu ýankyýalyk adaçyk aýdyp bermeli bolýan, şonu näde aýtmançyk aýdyp berenin gowmuka diýär. Düşündim. Indi men şu tomoşaçylara bir zat diýip ýüzlenesim gelýär. Men ol öz pikirim, şahsy pikirim. Senim şu pikirle alalaşmam bilerdim, alalaşmana bilerdim. Ine meselem şu saldyr saryk görünür, meselem saldyr saryk görünür. Marwel aýtymyň awa saldyr saryk görünür. Bagşlamy usta taryp alamaz da. Diňe şo ýoldan aýdýarlar. Ya mysal üçin ýol etene ýa kuşga baryp sen saldyr saryk görünür aýdym aýtmasaň sen diňden oklar. Şu taýyň adamlary. Mesela bir köy toya vardım da. Sen näsem sen mehman hormatyňa mysal üçin, mehman hormatyňa bir dinleýärler, bäş saýtym. Hormat edýär ýa-ni mysal üçin Daşoğlu welaýatyna barsaň, destan aýtmasaň seni kabul eden oklar. Dogry däme? Destan bilýärmi diýär. Destan bilýärmi diýdirýän. Ondan men diýjek bolýanladym, ne paýtagtymda da köp toýlarda gabatlaşýar. Ýa mysal üçin Balkan sebitlerine barýan bolýan. Çopan ýolundan, damana ýolundan aýtmasaň seni gollanaklar da istesen istemeseň. Ýöne şo ýoldan aýtsaň seni ýokary galdyrýarlar. Şeýle bir şowhuny sapaklar bilen oturan adamlar, dinleýijiler seni bir kabul edýärdi. Indi mesel şeýle bärilerde öz paýtagtymyzda ahal serplemizde gabatlaşýar. Käbir tomoşaçy, käbir dinleýiji toýdan ölmeden toýda alyp barjy bolup hyzmat edip berse näçeýleri ýylynyň hyzmatyny haýyşlaryny kabul edip Ona käbiri gelýär, konstitusiýony diýip plan aýdym, aýtdyraýarlar demenim, aýtmaýan olaýmasyn agam diýenler. O bags boldy, aýtmala diýýärsin, aýtmaly diýýär meselem. Ona meni bir sorak göräýin, urunup göräýin ýa-da käbi, olam toýda mehman.
Olam dinläti gelýärsin. Ana mysal üçin aýdym şeň ýanynda barýan plan aýdym. Sorýarlar, dosty bilemokdar. Onam şoň haýyşyny kabul edýär gelýärdi. Ağam başlara aýdym aýdyp beräýin, men dogrusyny aýtsam sözüm bilemok diýär. Ýanawrak. Hawa şoňa bir ýanawrak aýdyp aýdyp beräýin. Onuň käbir dinleýiji, şo mehman alalaşýar. Käbirem alalaşanok. Men näme diýjek goýan, şaýda dinleýijilere şu her bir aýdym şeň haýsy bir ýollar gidýän bolsa, şo ýol ýykyn edýän ýoluna değişdirerek aýdymy haýyş etseler, gowam ýerine ýetirip berer, dolam aýdyp berer, hem ödüm lezzet alar mykany. Dogry dämi? Alalaşýarmy şeýle bilen. Sen näme pikirde? Many suratda şeýle şol. Sebäp talyr ýol, çopon ýol, damana ýol. Hemmeden beýik ýollarda. Ahal ýoly ol ýa mara. Bilema hok aýdyp beräýän de lezzet alar aýdymokda. Ha, şeýle. Şuat o ýol, şuat damana ýol aýdyp berene talyr ýoluny aýtdyýseň Kynrak bolýar. Hawa, ýam gatyn atan şolýar. Onuň moş aýdyp beräýände edil lezzet alar ýarak derece bolmam kadene sebäp diýsen oň aýratyn bir ýoldan gidip oturan adama. Alalaşýar. Onu näme gepleşik, mustaýyna bir ýygy gider bir 2 sany aýdym ýerine ýetirip beräýik. Bala. Haýsy halipalan aýdymlaryny ýerine ýetirjek. Qurban halipalan aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Ondan ýydynyň Nekoraman ýerlifin aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. ýerinden gön ýygylar doganda. O şey daýar. Bolýar. Onu näme mähriban tomaşaçylar, edi dinleýijiler, gepleşigimiň mehmany Sargel Atabarlyň öz aýdyşy ýa-ni halipalan adyna gakçan halipalan aýdymny öz sadanlar ýetipler bilen janyny sesle gönnün gönü beýan etip berýär. Dinleýän diýinjaryň öz pikirlerini hök bany suratda ýazym. Uzak yerde giden hem ayranıp fadın şalliya. Uzak yerde giden hem ayranıp fadın şalliya. Şonu ten şanıňa diýen dinlelem aýyna bödül. Şonu ten şanıňa diýen dinlelem aýyna bödül. Bana şölüm men gelerin gonşaledinden kanarın. Bana şölüm men gelerin gonşaledinden kanarın. Şanıňa diýsen ýadaryn dinlelem aýyna bödül. Şanıňa diýsen ýadaryn dinlelem aýyna bödül. Garaş gülüm wagdadyr men gelirin bakar ýazlar. Garaş gülüm wagdadyr men gelirin bakar ýazlar. Gelin şemsekedin belli toy tutany aýyna bödül. Gelin şemsekedin belli toy tutany aýyna bödül. Garaş gülüm men gelirin gonşaledinden kanaryn. Garaş gülüm men gelirin gonşaledinden kanaryn. Şanıňa diýsen ýadaryn dinlelem aýyna bödül. Şanıňa diýsen ýadaryn dinlelem aýyna bödül. Uzaklardan gelmez deyip yademini almaz deyip. Uzaklardan gelmez deyip yademini almaz deyip. Gelin şemsekedin belli toy tutanı aýyna bödül. Gelin şemsekedin belli toy tutanı aýyna bödül. Garaş gülüm men gelirin gonşaledinden kanaryn. Garaş gülüm men gelirin gonşaledinden kanaryn. Şanıňa diýsen ýadaryn dinlelem aýyna bödül. Şanıňa diýsen ýadaryn dinlelem aýyna bödül.
şanına dizdim dinleyelim ayınla mıdır? Yedi şembe kaderlerle koy tutalım ayınla mıdır? Gördüm, aşık boldum. Şol gıydın aşkına divana boldum. Onun adı Leyla, görenlerim hayran. Men şonun aşkına boldum intizar. Onun adı Leyla, görenlerim hayran. Men şonun aşkına boldum intizar. Leyla, yanardın aşkında meni. Leyla, kıyırdın aşkında meni. Kıydırdın nem için yanardın nem için kıydırdın nem için yandım gelpin Leyla. Lelem minin zalimi Olduk yerden gözüllep geldim yarimi Divana bollum aşkında yarın Men seni söyledim kıydırdın Leyla Divana bollum aşkında yarın Men seni söyledim kıydırdın Leyla Leyla yanardın aşkında meni Leyla kıydırdın aşkında yanardın nem için kıydırdın nem için yanardın nem için kıydırdın nem için yandan gelpin Leyla. Köp sağ ol, sağır geldi. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Sağır geldi. Kinosun otunda da ağırlaştın ha. Ava. Neçeden kinomda düştün sen? Aşkta bir oynadın. 5 etti. 5 ha? 5. Tuğla 5 kino vardı. Ava. İnni öykölösün doğanlar. Ay. Öykölösün doğanlar. Ağır tema diye. Ağır tema. Hem meni kösedin, hem ödün kösedin, yani ağzı dahilim orta, siyom kodevri, alıp çıktın, berekella, ilküleni köp sağolsun aydiyan, şokiyuna bir sağlık yolladım, şeylerak, sağır geldi gel, nasıl rol var dedim, yok demedim, zarcaştın, kavga giyeceğin, ne gidiştin, inni şeyle sonra, şu kinodan son, şu öykölösün doğanlar az dörüzülük kariyerine bir ütköden atmam. Kan. Söyleme. Tomaşaçılarımız katı kabul etti. Öykölösün doğanlar kinonu. Has. İkinci bölümde dağın katı karıştılar. Ana. Onu öldüm kâber Toyo varayın. Toyo varayın. Ya başka yerik varayın. Anan. Katı karıştılar. Hani haçan zikya, haçan öğrya. Bir de adam ekenin rahat demediler mi? Yok. Roluna. Rolumda o. Keyin komentaryalarda da şol rolunu halamadım diyorlar onu.
Karaçaňçyny alyp durka saatla iş berýärlerim bar. Ýalbarýan ay sonradan agam söz diýmäýin o. İş wagty ejeňem bilen o kakaňam bilen ok işmi iş agyr söz ha. Ay. Agym tutup gitdi de dogry maýda enşo. Faýdymejek bol başga söz diýen her gerek menim gaýtaratdym ha. Şo söz diýmejek bolup bara. Agym tutýar şo söz diýmeli bolýar ha. Hudaýa jana şükür ejem ma kakam ma Allah jan. Janlar sag bolsun. Janlar sag bolsun nerda etmejek bolup bir ýaşap bert. Ay şo söz diýdiň-de goşan andan öýe barmalyýan olar maňa näme diýer diýip bara. Ay şeýle or agyr sözler sag bol şo rol anananga bilen edilýär başardygymyzdan ýerine ýetirendirse öýtgen bir edil aýdymçy bolup artist. Artistler ne kanes onda da kıyın düşsen alıp çıktın. Hawa yani bir başardygymyzdan sag bol kan nämeň wa rahmetin wa dary. Şo anananga bir gözüdük gowja seni. Ya gowla. Diýsen o bir agyrda maňa diýdirtýän sözleň bar ha, şeýle bir agyr başga näme de ýene bir aşan ýalaqydat da diýmejek bolup beýdiýmäýin o diýen sözlem. Neme yerim wa İsa barýara. İsa barýa gardanyň yskyladyň içinde ýatyra satdyk. İsa şu taýam agyr tema. Gat agyr tema. Ya var çarýaly näme üçin men şu temany diýdirýäniň sebäbi bir köpçülükde gowzadyň için hükman suratda elbet adam döreýär da känden az mukdarda. Men şu kinony näme esasynda düşürdüm. Şu zatlar bolmaly däl, bolmaly şey. Ojok, öý, sen garry ojoň, sen artgalyň döwletiň öýüň ojoň, sen şu taýda ulanyň bir ýergene ýatyp, aýakda doganyşyklaryň ýerden süýdi çyp bir agdy berliň bir nusga hökmünde şon bolmalyligini men görkezdim tamaşaçylara. Tamaşaçylaram dogry kabul imkana diýen. Hawa. Ýok, gowy gatga berdiler. Kan sawalsyny aýtdylar. Ondan men şu sen kinonda, opşa kino düşürüňde, kino düşürüşüňde gowy görýändadym. Indi şu wagt käwat sonra öýrýärler da. Şonno diýäne plan ýerde agladyň ha diýe, ýa eje aglada diýe. Şonno näme etdiňiňde gözüňde urda çalýan ýa soğun da diýäňizmi diýe de. Men şoň realnylygyny on ýaly onan ýan şo kino şonu gaýtalatýan. Şo da gözüňe getirip görýän sen ýan ol diýen gapdalyňdan diýip dur gönniýän şo içine girýär ara o wagt. Häzir özüň gözüňe otur, ejeň aglap dur da gapdalyň dogry näme? Şoňa senin bilen agladyň saatly pälwan urandan. Urkdan. Senin bilen gitdi şo taýda. Şo zatlar gowy ýani real göz ýaşlar, aglaýa taňa diýdim-ma. Gözül halipaň 5 ýyl ömrüne ýydyň öýtýän sen tutuş kinoda aglatdyň diýdim. Umuman çarýaly men rejissor hökmüni öz düşüren kinolarymda bir näçetini rol berdim, çağırdım, oýnatdym. Ýöne şu içinde 2 sal kinoda men kanagatlandım. Bir aşk kino. Men kanagatlanan kino. Senden kanagatlanan kino. Biram öýkeleşen doganlar. Indi menem saňa bir sora göreýin şu kän kino düşürdüň. Hawa. Şolar näýilek öýkeleşen doganlar näýilek. Indi sen öz pikirin, men pikirim sen düşüren kinolaryň içinde beýlekler bir ýana öýkeleşen doganlar, bir ýana ýalak gözüňe gelýär. Top 5 daýyl şonu. Top 5. Top 5. Top 5'in içinde men 5 tane kino aýdaýyn. Men özüm ulluk içinde 50'den horakda. 50'den horak düşüren top 5'in içinde men içinde ilkinji öýkeleşen doganlar. Birinji. İkinji ýerde agrar. Agraram gowy kino. Üçüncü ýerde ilkinji tögün. Atyrly garýada düşüren. Ana. Hawa. Dördüncü ýerde aşk. Gowy kino. 5-nji ýerde de şahir kino. Ine men şu 5 kino top 5 diýip men şular aljakman. Öz dörejiligime degişli zatlar men özüm ýüregimden çykýan zatlar. Eýleklerim gowy, oňa da söýdük ýöne. Men şu top 5 etsem men şulary saýlardım. Doğru. Annem o manaýda birinji ýerde-de. Birinji ýerde de öýkeleşen doganlary bar. Şahir Öwelkertik bilen 1 ýylda beşet konsenaryasy. 1 ýylda. Ne agrary dol özüm ýazdym. Agrary dol özüm ýazdym. Ondan sonra bir taýda görýärmi? Ýökezdim men öwez bilen bile maslahatlaşdyk. Men öwede temany okuýan, içiniň sözlerini, söz baýlyklary öwezjany öz goýýar.
Men diňe tema noklar. Jaňa diýen giýje 3-mada 4-mada öwe ýatdyňmy ýa ýatamakda. Ýa-da plan atdylmady. Ýa plan edip bolsan täzer sökmeli. Sökmeden bolanok diýenler. Şu kansokandan aýtdyma öwe. Bir mutapdan gurulman urda. Nirden gelýär kelläňe bu zat diýär. Ha, nemede gal ýani. Şo gonamçylykda gal ýani. Men birinji gezek görýän şu kansokan nirden geldi kelläňe diýär. Bir zat kansoka bermelen men o. Oturdum näme kän pikirlendim. Kansoka 5-6 ýyl ütgetdim kansoka. Şimdi onu şu kansokadan ütgäne baba şunu ýama diýdim däre şeýdi. Çargelli umuman sen bilen işleşmek kinoda da gaty ýakyn bilen men kinoda aýdymçylaryň içinde bir top 10'y aýdyp biljek. 10 tane aýdymçylaryň ady. Ilki bilen Şat Gurbanadar. Şat bilen men 10 kura 10 tane on näse madyrlamakda söl ha. O klipler Ramazan bolum ýarym saat 40 minutda Şat Gurbanadar. Zatlyçan zähmet söýerdi. Gaty zähmet söýer. Inne öwrenşdi maňa. İlkirkiler käýäp beni diýerdim men gaty görüp beni de inne öwrenşdi. Dädem taýin mene diýär ýa o Şat Gurbanadarow men gaty köp sagordan aýdýan, kanagatlanýan Erwan Halmuradow. Halipe daş etdi. Hacı Mehmedow. Halipe işleşdim. Kemra Recep. Zahar Mawşubana öýüň we onsoň ýene başga bir näse kim men kanagatlanýan son Ahmet Atajan. Ýöne edilmen Eldar bilen kino düşürüp göremek. Ýöne men Eldar bilen klip düşürdüm. Bir kısan klipini edip berdim. Ýa-ni aýby ýogy uçanna şeýle bir kadr düýüp bilen aýdymçylykny. Eldar Ahmedov men gaty köp sagordan aýdýan. İşleşmäne de rejissor bilen bir saatlaşykda işläp bilýär. Diýen adyny gün içine girip bilýär. Berilýän ekender. Berip bilýär. Azat da Oramaz Türkmenistan adynyň artisti. Ene işleşmek ýakyn bile. Biram täştülegen işleşdim men. Şeýle giýişmäni Batır hoşturdy. Gowmy? Gowy işleşmek üçin. Ýaman owy. Şu deme tema noklap bilýän bolýar. Biram şu syomka döwri telefon aýyrdan bolýar ýandan. Şu telefon aýyrdan boldy, şu telefonu kim zaňatda ýagam diýär. Telefon aýyrýan-a? Gülýär işleşse. Aýdyp bildim. Töweleme oglanlar gaýdylarkän, başga da janlar tawursun, ömür ýok bolsun. Bir näçe bilen işleşdim. Top ona ýetmediňmi bawarda, aşanyň özüňe däýin. Men näýlim diýdi. Muman işleşmek üçin aýdymçy bilen aýdymçylar aktyor däler, çargelli zat. Düşünýän bir zat ýöne biz şolardan aktyor ýatajak bolýar. Ene ýanky aýdymçylar men hiç wagt götüremek. Ýa adyna da geçen aýdymçylar bilen işleşmek gaty ýakyn bile. Janlar tawursun, hemmesiniň ömürleri uzak bolsun. Toýsaknada, toýhanada elmedamy görüp durar. Inni kinoda aýdan aýdymyň. Bu ýalançy dünýede. Bu ýalançy dünýede. Aýdyp berýär. Bäli. Soğanım yad golly Bu yalançy dünýede Kim ağladı kim şad golly Bu yalançy dünýede Kim ağladı kim şad golly Bu yalançy dünýede Yar deyip güldüm Yar mehlini görmedim Göz yaşlarım gizledim Bu yalançy dünýede Kalbim dolu tüýwedin Yürek dolu gaýgadyn Ýannym ilki tüýwedin
Benim dünya aylana, ya dillerde sayraya, yaptı beni ayrana. Bu yalan şey dünyada, yaptı beni ayrana. Bu yalan şey dünyada. Sevgim yolum bağlayan, yürek bağrım dağlayan, yar yar deyip ağlayan. Bu yalan şey dünyada. Ot olup yanıp gördüm, boğulup donup gördüm. Ağırdır çekkenlerden, bu yalan şey dünyada. Bu yalan şey dünyada. Nähil duygu berýän aýdym ha. İsteseň istemesem bir ýygyna seredesiň dur da. Pikirlerim ýygyna seredesiň nädäde? Ýygyňda dogan garnaşdan, howsarlan, dostlarlan, ýygyň bilen işlesen adamlar şular täzeden bir gaýtadan jaňlaşyp görüşýän gelip durma. Şulaydym kimin kidigine aýdyp geçäýin. Aýda ho ýa formandyryna başda. Tejenne kiçmälik diýip alyp Hawa bilýän. Uluşa döwürde ulmälik diýip alyp. Ulmärgan ma. Hawa. Bar ýalançy bu da. Hawa, da şükür ba. Şul edil şu moment bir daşary ýurtda Türkiýede de. Şol daşary ýurtda bärini kuýsap ýalan aýdym şu. Näetdi? Hawa. Sözlerine badır. Gezdim dünya aýlanyp. Hawa. Ya dillerde saýraýyp. Bilem okdum men çarýerli. Şu ýödüň aýdan soň bilýän. Hawa. Ulmälik alyp. Aslında men kinoda başgaýdym diýipdim. Hawa, çarşypdyk. Onun var maksat ýadyňa düşýär, kilio başlajak bolturka aýdym ütgetdi de. Yo ütgetmedi agam diýdi. Şulaýdym diňläp göräýdi diýdi. Söýüm gawarmaly bolyn, şulaýdymy? Onum ýollama nimede urady, WhatsApp'tan urady. Diňläp göräm, şulaýdym diýipler. Ýoksa beýle gaýdym üçin ýer taýyna beýle gaýdymy düşürjek bolýar. Ikidiniň ýeri normal. Hawa, ondan agam şulaýdym diňläp gör, şully oturýaş kino diýipler. Ýani gowaýdym maly tamaşaçylarym, gow kabul etdi. Ya bu şäme men käbir bölegi goýupdym. Hawa. Hawa gatgo prosmotraly. Kän maňa ýazdylarda şulaýdym, nerede dogrusu, nerede diýip, diňe şo kinoda diýip. Dogry ne diýip bolsa şu gepleşikde. Görürsiňiz biram şu öýkeleşen doganyň ikinji bölümine girseňiz baştan gidýän dostlar. Sana sağ olun. Indi sar geldi. Sen durmuşda aýdymçylyk seň üçin kärmi? Hawa. Kär. Hawa. Ya da şunu hobbimi? Ýok, kärim. Onu näme sar geljan? Hawa. Aýdym seň üçin kär bolsa Allah'dan kärligine artyn. Hawa kalbyňy şoňa baglanyrsyň, ömrüňi aýdym diýilen sunwat agazyna tank goýan bolsaň, şol agaçdan hiç wagtym üpüň çödürmesin. Sağ ol. Jaşyrda näme aýdynar ýerine etip berse. Ene şu taýda Muhammadanyň daýysy bar, ýa-ni Qur'an hali falan döwürdeş aýdymsy Ataş Çarif diýip. Şoň bir tane sawalyny bir aýdym, şonu ýerine etip berýän. Tarjamaýam diýip. Bey, birinji gede qabat gelýär. Hawa. Wahadym gowurdym şulaýdym. Muhammadan şulaýdym diňleden. Nenem gowurp nesip bolsa aýdar sip. Indi şolaýdym ýerine ýetirýän, onuň ýygynyň Nur Muhammed Meret Falipaňam aýdymyň ýerine ýetiren. Indi şeýdip sağlar Orada Gato daşda ýerine düşer. Bale. Hawa Nurjanyň Nur Muhammed Meret aýdymlaryny ýerine ýetirmen hedil etdiňler. Günün şeklesi bardır gıysinler, ol şekli yaktı yan min günler. Vaskan etsem hazır her günler, min sana deyinler. Sarjamayan günün şeklesi bardır gıysinler, ol şekli yaktı yan min günler. Vaskan etsem hazır her günler, min
sana diyeyinle sarcamayam sarca sarmayam yandırma darılmayam sarca sarmayam çektirme darılmayam Yalgarşın inayı asmanın ayı Halkım aktıra hizmetli cennetin jayı Yaradana yalvaryan versin şoltayı Men sana diyeyinle sarcamayam Yalgarşın inayı asmanın ayı Halkım aktıra hizmetli cennetin jayı Yaradana yalvaryan versin şoltayı Men sana diyeyinle sarcamayam sarca sarmayam yandırma darılmayam sarca sarmayam çektirme darılmayam Aşık diyer sana gelsene yarım Gelsen menin kuşum çektirme darın Ya da ayday var mitin koğunların Men sana diyeyinle sarcamayam Aşık diyer sana gelsene yarım Gelsen menin kuşum çektirme darın Ya da ayday var mitin koğunların Men sana diyeyinle sarcamayam sarca sarmayam yandırma darılmayam sarca sarmayam çektirme darılmayam sarca sarmayam yandırma darılmayam sarca sarmayam çektirme darılmayam Menin yaş kalbimda döredip seyvi Yapma yüreğimi nedenin gözül Malayım keşfinde barın ya gaygı Hasratını çekme nedeyin gözül Malayım keşfinde barın ya gaygı Hasratını çekme nedeyin gözül Buğday renk keşfine güller yüzleri Tercih doğduğuna kara gözleri Hasret gelişmeyer anan bizleri Hasretini çekme nedeyin gözül Hasret gelişmeyer anan bizleri Hasretini çekme nedeyin gözül Yana açılana durmuşun gülü Sen boynuna vurdu kazanın yeli
Aşılar bağımız nedinin gözül Sana yetim bolsa rakibin diley Aşılar bağımız nedinin gözül Hasratını çekme nedeyin gözül Yalgar gülsün dünya nedenin gözül Köp sağ ol. Çağırgel tuğrama siz var özüňizçe ýerine ýetirýän. Gowdadyr sebäbi halifalaryň hukmany suratda özüni öýkünmeli diýilen zat ýok. Yani esas zat şonuň hatawyny ýoýmançylygyny ýetirip bersen halka. Hawa. Hawa. Allah janyny sağ bolsun. Aýdyp beren aýdym bilen üçin köp sağ ol. Çağırgel inni siz şeýle geçmeli ýol umumman durmuşyny adamyň geçmeli ýol kän manini berýär. Mysal üçin hukman sunuga düşgärdäl adat adamym geçmeli ýollu. Bu ýollu hemmemizden geçmeli. Inni siz geçmeli ýol diýip hälim bir sorag berdim men size. Ýene bir size bir şo jogamy men gatlalaşmadym, goşmasy ýene beretim bolýar. Ber. Geçmeli ýollu özüňiz gelecekde sizin çağalaňyz size kim diýip bildirmeli? Gelecekde yetkinjilikge ýaşa ýetenden soň hawa kimin gyýdy, kimin ogly diýip biler çağalaňyz. Ay, Sizi kim diýip tanatyp bilerler? Allah ak ýol berip halkymyza ýene bir täzelikler, aýdymlar işläp bersek, esip bolsa şol edir şu wagt bolşýaly. Şol çara tavally diýip diýlenne hawa ene çara tavallyň ogly ýagy diýlenne bir ha diýip bir dinleýjilere adamlara ha diýdirip bir ýadyna galy bilsek inşallah onu ýeter zat ýok da. Onu ömür bagtdymy? Hawa. Gaty köp sağ ol. Doýatda bilsek. Inni ödöreden dörözülüňe gireli. Geleli. Şuýda görünmezmiş aýdymyz? Görünmezmiş. Görünmezmiş. Şulaýdyňa girseler, nähil dörödi bulaýdym. Ödörözülüňe degişlaýdym da şol. Allah nuru bilen öňden näme etip berdik bizler bir ni aslında halk aýdym zatlar 11 bogundan aýdylýar. Fikir bogunluk bir söz tapyp bilsek bir şular şo tipde aýdym işläli, şo tipde bir aýdym hödürlük görelli diýip öňden zat edip berdik. Ona bir gün bir ýere gitmeli boldum. Gelýäkem aý garadyn näme edilýär, bir telefona güýmeni oturdum. Platformadan bir şeýle goşky, şu goşky geldi. Doğrusyny aýtsam bara, şolum şu goşkyň aftyryny bilýän bam qady goýupdyr. Goýupdyr biri. Şu goşkyny. Bir goýupdyr ha. Seni bilen ok aftyryny. Menen bilen ok. Menen bir Allah jan ýazmadym, kabir tawasyny aýtjak diýip gördüm. Menen bilen ok, olam bilen ok. Ken şol aýt goşkyň aftyryny bilýän bam qady ýazyp goýupdyr. Ýazyp goýupdyr. Goşkyny goýupdyr da, ama şaňan ýazyp goýupdyr. Menen bu goşkyny allym. Şeýle gowurdum da şu goşkyny. Allymdan birinji bilen Allahny ulajan etdim. Allahny ulajan şunu ýalakçyym, bir goşky tapdym. Şunu ýalakçyym, bir goşky tapdym. Okak goran agam diýdi, okap berdim. Bir Allah jan şeýle boljak bolsa bolaýa da ýa käbir aýdym üçin giden wagt eglenýäs, käbir aýdym üçin bir günüň sarp etseň hem bolaýa da. Onuň ertir şoňa bir heňdüze gijirakdy da, ertir şoňa heňdüze ýaly Allah nur Oturayar şoňa. Hawa studiýa baraly, ertir şoňa oturayar başga işler bir näme diýip gowurdum diýdim. Onuň ay gurlaşyp otur, Allah duran bir mut şunu ýalaky etsek näýeli bor diýip bir gaýtalamasyny düzüp. Aýanyň agam ol ştaýyn şeýda ýaly beýdäl özüm telefonu. Telefonu. Onuň ay bolly inni kupledini ertir düzürs näýle beýle zat diýip gurlaşyp oturduk bolyn ýene okap otyrna. Onuň kupledem şeýsek näýeli bor diýip ilki pirpe weldimi? Ilki o gaýtalamasy ýa-ni. Qiynimegen bu durmuşy. Ilki şo geldi, soňra inni kupledini ertir edäýär, otyr solan ýoksa gurlaşyp otyrkak.
Şunu aylak goraýjygym diýip şeyler golla ağamştaýyn şeydäl eýde. Ay bolly, ene ýankyny bir şu gelen wagty diktafon edýäň-de. Belli goýanda ýoksa ýadymdan çykýar. Hawa. Belli goýdy. Bilem şonu ýaly zametka ýa-da. Hawa. Ondan şey etdikden ertesi gün bardyk. Ay bir gün saatny işledik, zat etdik. Sonra onu täze ýyl günedim kady, ýani ýalňyşmasam. Halkymyza hödürledik. Gowum kabul etdiler. O zanlar sağ olsun şeyle. Kabul ettiler şeyle bir gowy. Indi bulaýdymyň saada kimin korku diýär, Allahyň uruň korku diýär, sen korku diýär. Şonu bilýär ustaýdy. Haýyny wara ikol biletdik-de ol. Ýöne saada näder ýazjak bolsam hukmany suratda Allahyň uruň korku diýär. O taýda baýlaşdyrýan, adedýän Allahyň urda tema şeyle geldi tema. Tema noklasa. Bu sen ýa Allahyň urda. Allah'ın o tayda kän zahmediyat ýa. Allah'ın uza täze güne gutlaýan anna. Başga ýerde gurlaýan men kızat diýip baştaýda aýdarsyň Allah'ın uruň diýär. Diýsen janyň sag bolsun, ömrüňe dokpady. Allah'ın uza gutlaýan senem, çar gelýän gutlaýan gowaýdym bolupdyr. Durmuşda bir şolaýdym içinde bir özüňe bir gerek zatlar alasyň gelýär şoňsyny. Ýoksa ýeňiljek aýdym ýa-da. Ýeňiljek. Sözlerim ýeňiljek. Afteram ne belli? After ne belli şonu bilse maňa. Şulaýdymy bir dinlän bolsa after gaýrat edindi, çar geldi Ataberli ýazym TikTok kanalyna ýa maňa ýazyň. Bir afterny bir serpaý zat ýaparsyň ha, tatsa. Sağ bolsun aýtjak. Serpaý ýapjak diýe göre ne oturýardan bir sowat urusy hiç ýelan bir diýär, näme dogry däme? Sağın sağ olsun. Şolaydım yerine getirip beraýan ustaydı. Bolýar. Nälik görýär? Bolýar. Başystyny. Hindimedin bu durmuşa, baka verme daş görünüşe, garip dime bir dervişe, gelecek sana görünmezmiş. Hindimedin bu durmuşa, baka verme daş görünüşe, garip dime bir dervişe, gelecek sana görünmezmiş. Öýgü başka, wepa başka, ýalňyzlykda düşme aşka, höwes etme altın köşke, garip günne görünmezmiş. Öýgü başka, wepa başka, ýalňyzlykda düşme aşka, höwes etme altın köşke, garip günne görünmezmiş. Kıyın diýmegin bu durmuşa, baka verme taş görünüşe, garip diýme bir dervişe, geljek sana görünmezmiş. Kıyın diýmegin bu durmuşa, baka verme taş görünüşe, garip diýme bir dervişe, geljek sana görünmezmiş. Kaya bolsun yüreklerde, nowat yeter gedeklerde, yarın alsa uzaklarda, bakı sana görünmezmiş. Kaya bolsun yüreklerde, nowat yeter gedeklerde, yarın alsa uzaklarda, bakı sana görünmezmiş. Kıyın diýmegin bu durmuşa, baka verme taş görünüşe, garip diýme bir dervişe, geljek sana görünmezmiş. Kıyın diýmegin bu durmuşa, baka verme taş görünüşe, garip diýme bir dervişe, geljek sana görünmezmiş. Köp sawar buly after gördü hukma suratda sana ýazar ýa maňa ýazar hukma suratda gabatlaşar. Sana sawar. Inni çar gelese şeýle sorag. Geçmeli ýolly bir adam bilen geçmeli bolsa, iki adam bilen geçmeli bolsa, kimi arkaňda mindir wagt giderdi. Şu belentde adam geçmeli. Ýöne bir adam bilen geçmeli. Ýol. Başgalaňam değişdi. Belki bu soru tapawdy ýok, maşgalaň bolup biler, dostuň bolup bilersiň, mehruanyň bolup biler. Ýöne sen şu ýoldan geçmeli. Ay ýene ol. Kimde sorasaňam ýene şu maşgalasyny alarlar.
Öýdäki. Sebäp hawa, sebäp bir zat aýdyn goşan. Näme diýen adamyň başynda kynçylygam bolýar, bir Allahjan bilýän adam düşünýän. Hemme zadymda çağalam saýatlar aýman. Hemme onuň edil birinji ýerde goýmaly bolsa çağalan almaly. Elbetde, dogry jogap berdim. Menim jogap bererdim. Menim jogap bererdim sebäbi. Enata da edil zat, mehriban zat, o arada söz ýok. Senin şu ýoluň hemme agyr kupletlerini, yeňil kupletlerini, bagty pursatlaryna hemme pursatlaryny gapdanda maşgalan bolýar-da. Ýanynda gollaw berip bir näýlek bir kynçylyk bolsa bir gaýrat edini şo zat bara. Sana düşünmeliler. Hawa sana düşünüp bara sen nemedeňde bir ýyza iteklemän gapdalyňdan gollaw bolýar-a. Şol ana bir tutunmaga, bir hewesini, zadyny artdyryp ýa bolmasa, ýok bul eýle boldy diýende nesip bolsa nikede bolar. Hawa. Şol adam ruhlandyryp tergi berýän eken. Atu dogry. Maşgalan zan tawazyn jigimjan. Awazy gemi bilen bagtly ýaşaň ogluňyz gynyňy kän bolsun Allah'jan. Oglu ýörüň beýis karyn şo toýlarda da bez bolar. Indi ýa-da ýene bir kanza aýdym aýdyp ber. Bir käbir aýdymlar içinde maşgalan way maňa dilden ýa diýmek mümkin. Hoş bolar. Näme den anlamanyň gowuny barny ýok. Täher bir zatda gowuny bar bilýär. Allah'jan zanlar. Taw bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýörün. Ogadan aýdymlar bilen. Kuşum, hem göğün hoşum, ol birine kurban başım, bir göz yaşım. Bir düşüm, bir kuşum, hem göğün hoşum, ol birine kurban başım, bir göz yaşım. Ek şakani kolayı diýdim, elim yetmez yolayı diýdim. Yoktur malım bereydifen, gel bu hanım göreydifen. Gel şakanı kolaydifen, gelim yetmez yolaydifen. Yoktur malım bereydifen, gel bu hanım göreydifen. Baharda yadım men, bir aydında sadım men, bir dilimde ovadım men, biri kara gözüm men. Bir baharda yadım men, bir aydında sadım men, bir dilimde ovadım men, biri kara gözüm men. Yaşakani kolaydifen, yelim yetmez yolaydifen. Yoktur malım bereydifen, gel bu halim göreydifen. Yaşakani kolaydifen, yelim yetmez yolaydifen. Yoktur malım bereydifen, gel bu halim göreydifen. Men aydamam aydayın, sözüm beyan edeyin. Yanım gözlerine deyin, mayan bilin gideyin. Men aydamam aydayın, sözüm beyan edeyin. Yanım gözlerine deyin, mayan bilin
batardan belli meşhurer dörer. Yıdımakı tavanik bilekleri kan dörer, bilekleri kan dörer. Görün bütünlerden hakka yandarardani. Yerler kurur lirdan ıfraqlan ündürer, ıfraqlan ündürer. Yerler kurur lirdan ıfraqlan ündürer, ıfraqlan ündürer. Hayvanın fanın şanına acıl vardır yanına. Bir şairinin başka millet din örer, başka millet din dörer. Aşıkları ray olmaz, yeryüzüne pay olmaz. Gökyüzüne ay olmaz, gün batardan gün örer, gün batardan gün örer. Ey gökyüzüne ay olmaz, gün batardan gün örer, gün batardan gün örer. Fatih götür burun son. Dönüp keme varın son. Arva bilincin nörer, arva bilincin nörer. Mahkumulun ne hayat, roğdu mahşer kıyamet. Gelir akır zamana, ehli işler kıyın nörer, ehli işler kıyın nörer. Gelir akır zamana, ehli işler kıyın nörer, ehli işler kıyın nörer. Köp sağ sargelli ömrüň uzak bolsun. Men sana ýene bir sana, ýene bir ýolap bir minnetdarlygymy bildirýär. Şu gepleşigimde sorawy Gonç Allah nazar bir beren bolsa şeýlere jogap beririm diýen sorawlar barmy özüňde? Bere jogap beresiň gelýän sorawlar. Goşmaça. Ay. O sorawlary berdim. Laraşan. O sorawlary berdim. Bilemem özüň başgaça da näme aýlyk sorawyň bolsa oňa jogap bereýin ýa. Men pikirimçe gowy. Atgowy. Ha. Sargelli ýene bir gedek gepleşigimde geçmeliyor gepleşigimde gatnaşanyň üçin ähli sadanlar toparlaňa Muhammed sana da Allah'ın urzana da seydene Teşekkürler kamzana da hemmedine minnetdarlygymy bildirýän ýigitler töweleme elimizde ama şu ýigitler bir gün göremizde günne naşy görüşip toýhanalarda gabatlaşýar. Elleri ballar ýigitler diýär, elleri güller ýigitler hemme zama sawatly ýigitler şu geçmeliyorum içine sizem girýärsiňiz. Indi çargalla tabarda durýdy oturmak sizem hemme bir topar. Şoň üçin ýene bir sana köp sawatlyny aýdýan ýigitler çargalla ödüňizi gatullyka minnetdarlygymy bildirýän. Sungot eylemini ulusturluklar ardı edýän netip bada işleşer, gowy aýdymlar döretseňiz, aýdym maňa täsir etse bolýa. Aýdym täsir etse boldy. Awa elmedam öňküňäli dädem şundyňla agam bir şundyňla dip bir gowy täzirlikler uradyp durun. Bilemnä ähli toparmyz bilen şu täzirlikleri, gowy aýdymlary halka hat bir düşnükli bolar ýa hat kalbyna girer ýa bir şekilde geçirip halka yetirer. Sanyň tawartyn bir gepleşigimiň soňuna bir aýdasyň gelýän arzuwlaryňyzy gaçar kaýnaýdyp bilýäňiz, dogan arnaşlaryň wadyr, çagaçyklaryň wadyr, dostýarlaryň wadyr, umman öz dinleýijilerine. İlk ölen şu taýda aýdasyň gelýän zat, birinji bilen dinleýijilerimiň jan sag bolsun, Allah jan şeýle gollaýanyňyza köp sag bolsun aýdýan öý ojaňyza awat bolsun. Şeýle hem bir şular ýaly durmuşy peşkeş beren gahrman arkadagy gahrman ferdarymyza köp sag bolsun aýdýan Allah jan tutýan tutumly işleri mundan belägam rowat bolsun. Tawar. Awal şähergel oşan hem jeýdip bir filap gepleşige çağırana köp sag bolsun aýdýan Allah jan toparyňa da mundan belägam şeýle bir realny edýän işlerine köp şaýat dolumda köp işlendi. Allah jan iýdi gurru bolsun. Mundan belägam.
şip bir hazagalan bir aýdy ýa-da bir gowurym hazagalanmady. Bat dünýede ýok. Bahir atanlar ýakdy. Şo şerni alyp bir zat diýdim maňa bir altedillikde 2019-da hoşlaşykda bar soň koşma. Şona bir zat diýdi şu hazaga. "Gorşan" diýdi, "Oglum" diýdi. "Şu öz watanyňa, öz topragyňa döretmek, zähmet çekmek, işlemek gaty ul sünnet dururum" diýdi. Hawa sen nedi? Sen nedi? Allah da o ermidama Allah arkaňda durar. Halyk tomaşaçylar, dinleýijiler seni elmidama köp saatdan sowar diýär. Öz watanyňa, öz topragyňa gulluk etmek, zähmet çekmek, döretmek ýaly ulu zat ýokdur oglum diýär. Hasdan gulagymda ýanglanyp durýar da menem sana şeýle arzulary, dilegleri edýän çar gelýär. Öz watanymda, topragymda, halkymda, arkadağımda, arkadagy gahrman serdarmyda bir oğudan aydımlanğız bilen, saadlanğız bilen ýerine ýetirseň toýhanalarymyzda tugulamy näme türkmen halkymyz bir toýlara, bayramçylara baý halyk Allaha müňde bir şükür tugulamy. Her gün toýlamyz, bayramlarymyz dowam edip otyr. Şo toýlarda, şo konsertlerde de oğudan aydymlan bilen ýalpylap çykmagy arzuw edýän janyň sag bolsun, görjüň gowy bolsun. Ene mehribanlar geçmeliyor. Gepleşigimiziň şu gedekde sanynyň şoň bilen jemgyýet mehribanlar tugulamy asuda asmanymyz we parahat ýurdumyz we adamlaryň gülüne gülkü saatly paýlanýa tugulamy günnüňe aşa toýhanalarymyzda giňden toý berilýär. Allah zan tugulamy owla ýerip beýit çykaryp zaý toý etmek, sünnet toý etmek, umumyň gow par toý etmek her birimiziň döwlet ozamyzda elmidama ýanlanyp durýar mehribanlar. Elbetde bu zatlaryň arkasynda hormatly arkadagy gahrman serdarymyz giýjetin günni edip öz watanyna, topragyna, halkyna giýjetin günni edip zähmet çekýärler. Ýurt başlanmadan Allah zanlar sag bolsun, görjekler gowy bolsun. Mundan beýle tutumly işler elmidama rewaşlyklar beslensin. Ýurdumyz össün, özgörsün. 2026-njy ýyl arsgally, bereketli, toýly ýyllar bolsun Allah zan. Bedew ýylymyzda, bedew wady bilen öňe gideliň. Her birimiz öz yerimizde zähmet çeksek, ýurdumyz mundan beýle öser, özgörer. Zanyňa sag bolsun. Elbette bu bilen geçmeliyor, gepleşigimiz ýene täze sanyny elbette ýyllarly güder hyzmat etiş öýüne 3-nji gatynda da Flamingo restoranyna ýazyp etdik kafeýde tugulamy şu kafeýiň agdy bir işgärlerini ýene bir gede köp sag bolsun aýdýan tugulamy bir çagalan bilen gelseň çagalan tyýgaça arkaýyn maşgalan bilen otur rahat din zal o aýdym sadetden mena bir gülýäli sahna gelip oturýanyz çagalan bilen din zal kalbyňyzy injalsyn. O alanca aýyljaňyň üstün bir bölegini alyp gelseňiz gülýärjak diýenler. Janyňyz sag bolsun, öýerjaňyz abat bolsun. Meni söýýänler, maňa hormat goýýanlar, men size ikisi hormat goýýan. Diňe toy.